Assalamu alaykum mehriban ýoldaşlar. Mehriban çağlar. Sağma oturanysyňyz. Asuda diýarymyzda hormatly prezidentimiziň saýasynda her urajakda çağa sesleriniň benetden belent ýanlanmagyny arzu edip, çağlaryň sesat berişiniň täze sanyna başlaýar. Mehriban ýoldaşlar, mehriban çağlar, bilşiňiz ýaly biz her ýerdeki gepleşigimizde bir-birini zehinlice çağlar, mehman çağırýar. Anha bugün hem meniň 4 sany mehmanym mehmançylykda şeýlemi? Goýmaýa daýlaňyz? Gepleşigimizde hoş gördük. Bu menem hoş gördüňizmi? Bolýa, sag bolun, onda sizem sag bolun diýmesem. Bolýarmy? Goýmaýa daýlaňyz? Özüňiz duýşuňyz goýmy? Çyndanam. Bolýa, özüňizi tanıştyrjak mı maňa? Senin başlarmy? Bolýa, gyzlardan başlasak kemem däl şeýlemi? Meniň adym Näzif. Yo, şu kamera, ana şu kamera, sere duýmaly. Meniň adym Näzif, familiýam Haliýewa. Men 97-nji orta mekdepde okaýarym. Meniň adym Ýazemal, familiýam Töraýewa. Meniň adym Gülnaz, familiýam Agaýewa. Meniň adym Abdulla, familiýam Asyr. Men Ýeri Tereşdirlen 97 orta mekdepden geldim. Bolýa, gepleşigimizde hoş gördük hemmäli. Ýene bir gezek, bolýarmy? Bu çykşy dersiň? Sag bolun. Hoş-hoş golaňyz okdam. Ýa, sag bolun diýip başladyňyz onda. Diýeriňe de favourlydyk. Gaýtjak golaňyz okdyňyz ha? Howluk ýany ýerňiz barmy? Ýok. Jeýlemi? Ýok. Öğren o. Gep Bu gepleşikden bir gaýtmak bolmy, öğren o. Sen goşukşy çekkäm, Ýazemal. Nereden taýnabam beri? Tan toýnabam berersiňmi? Vay bo. Dünýäşim ýatywam näme ertir telewizora çykmaly diýipmi? Näme diýip? Kormaksat. Gön geldim. Ana yatıp kalktım, ana yedim. Tur diýdi. Ana eşiklerimi çaşdym, suwa düşdüm. Ana kawşym taýarladym, eşikden taýarladym, tahyam taýarladym. Ana ejemem ana yaktım ana ýerden wal. Ejemem tur wal. Bol tur sen hadyr telewizor näme gitmeliydi. Menem atylyp durdum. Ana. Ana gittim. Atylyp duranda näme turulýar? Menem mektepde bir töse etdim. Birden şey durdyňmy? Şeýlemi? Öğren o Ýazemal ýaty bilmändir, ha? Ýeti bilmek ýaly, birinji sefer bir ýere top oýnaýarlar. Birinji sefer gidip garamda ýeti bilmek, etim gıdıklanýar. Şeýlemi? Ertir näme çykşy ederkem, owadan görünürmi, görünmänmi, şeýip pikir etdikdiňmi? Tabi mektepden jaň etdiler-de. Bizden bäri geldik. Oya var, kölüsikle biz atladık, biz atıştırdık. Zaten gittik de, yollara gittik, şiirayla baylar, bärip çıktık. Ona geldiňiz şeýle dämi? Abdulla? Men şu balagym bilen okuyalım. Ana? Üstüne ýöne buradım, kasym aýyrdyk, uzak beýelim ana. Anam barym. Anam mene. Anam bra ýyjrak geldi. Aygo, düşünmän galygy ha, bolýa ýani goşukşy edersiň, umman şeýledem. Bolýa. Yo, men arkaýyn geldim, men öwrenişdim. Ýa 5-6 ýyl boldy, men çağlaryp gülüşip berenmi. Kimde atlary? Atlary. Atlar kimdi? Haýsalan. Mundan öňki çykşy edenleňmi? Şonu atlaryny bilesiňiz gelýär sen. Şundanam. Aýara bilýän. Dürdäne ba? Ondan öňkimi? Bay bo. On yo ýadyma düşýärdi. Sen näme biljek onda men olar aýdan näme tapawdy saňa peýdasy bar? Süýje da satjak şeýlemi. Mene siziň eden çykşyňyzy haladym. Ütgetdiňmi ýa? İkisinden hava ütgetdim mal. Bolýa, onda mene çykşyňyzy haladym. Soralamada jogap berdiňiz, size sowgat beremek galdy. Nada siziň sowgatlaryňyz çapakçalyapmy? Berekella, gowy çykşy etdiňiz şeýlemi? Nada siziň sowgatlaryňyz? Kebere çıktı mı?
kebilecikli aýsaň. Şeýle berýär. 1 2 Bulam ýaz jemala, bulam näde? Ören owy. Şeýdemi? Babalım sagat geler olsun. Sağ olun. Siz gowuşyk etdiňiz ha? Özüňiz bilip aldyňyz sowudyňyzy. Ören owy. Sowatlan bolňyz. Sana çakıran. Onumy? Gepleşimi tamamlaly bolýarmy? Onna sowul diýäl, meşele şu kamera seredeli, owadan bolup, ýylgyryp sağ bolun diýäs bolýarmy? Sağ bolun. Anha mehriban dostlar, mehriban çağlar, beýne tagam gepleşigimiz şu ýerde tamam boldy. Asydy diýarmyzda, hormatly prezidentimiziň saýatynda her rojakda çağlaryňyz es goý, mundan beýlekem belent ýaňlasyn. Siz ýaşlyk teleýinimi tomuş etmäge dowam edin. Biz bolsa häzirçe siziň bilen hoşlaşmaly. Hoşça bolun.